Birleşen Milletler Guramasy Türkmenistanda Gülençi, ýagny Amerikada ýaşaýan türk ruhanasy Fethullah Gülen'iň hyzymat hereketi bilen gatnaşyk taklamakda guman edilen 18 raýatyň eden etdilikli ýagdaýda uzak möhletleýin türme tutuglygyna hökm edilendigine aýdýar. Azatlyk radiosynyň odol hem habar berýärli 2016-njy ýylyň tomsunda Türkiýede başa barmadyk karwa agdyrlyşynyň arkasynda dini ruhany Fethullah Gülen'iň durandygy öňe sürilenden soň Türkmenistanda onuň hereketi bilen ilteşiklidir öýdülýänler köpçülikleýin ýagdaýda soragy çekilip her durly gynamalara tedbir edilip we uzak möhletleýin türme tutuglygyna hökm edilip başlandylar. Mundan bir ýyl odol Azatlyk radiosyna gowşan suwdyň hökmünden göçürmedigi aýdylýan dokumentde bolsa, ýapyk kapylaryň aňyrsynda geçirilen suwd dinlensiginde Gülençi bolmakda guman edilen 18 adamynyň 12 we 25 ýyl agyrlygynda türme tutuglygyna hökm edilendigini görse bolýardy. Hökümde ady geçen 18 adamyň ählitini de Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 177-nji, ýagny durmuş, milli ýa-da dini düşmançylygy döretmek maddasynyň 3-nji bölegine, şeýle-de 275-nji, ýagny jenaýatçylykly dütümleriň maliýeleşdirilmegini maddasynyň 3-nji bölegine laýyklykda aýplama bildirilip, olar günäli tapyldylar. Bamaganyň eden etdilikli tutug edilmeleri boýunça işçi topary özüniň 80-nji sessiýasynyň dowamında ýokarky ýagdaýlary teljerip, gürrüňe gidýän adamlar eden etdilikli ýagdaýda tutug edilip, türme tutuglygyna hökm edildi diýen netije geldi. Bamaganyň ekspertleri türme möhletine hökm edilen raýatlaryň tutug edilmegi we suwd dinlensigi adam hukuklary baradaky ähli umumy jarnamanyň raýat we syýasy hukuklary baradaky halkara paktynyň ençime maddalaryna ters gelýändigini hem belläp geçdiler. Ekspertler suwdyň hökmünde tutug edilenleriň diňe terjime hallarynyň ýerleşdirilendigini, şeýle-de olaryň edendigi aýdylýan etmişleriniň jikme-jikleriniň aýan edilmeýändigini hem ünsü çekdiler. Ýaşlyk pasiologynyň A.H. Kizeçyzyk D. Dropper izolatorynda geçen suwd dinlenişinde de aýplanýanlaryň akly uçulary diňe göz üçin gatnaşdyrylyp, olaryň öz müşterileriniň haýryna nähildir bir delil getirmegine hem mümkinçilik berilmändir. Mundan başga deriňegiň dowamında aýplanýanlar agyr gynamalara we urgulary tedbir edilipdirler. Yeri gelende belletek mundan odoldy. Adam hukuklaryny goraýjy, şol sanda Human Rights Watch, Amnesty International, Crude Accountability, Norwegiýanyň Helsinki komiteti, Türkmenistanyň alternativ habarlary we adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy toparlary ýürüýte beýanat ýaradyp, gülençilikde aýplanýanlaryň suwd dinlenişigini bir kanun diýip häsiýetlendiripdirler. Şol pursat adam hukuklaryny goraýjy toparlar bu suwd dinlenişigi bilen baglylykda köp soraglaryň açyk bolup galýandygyny belläp, gürrüňe gidýän 18 tutugyň tizden-tiz azat edilmegine çağırış edipdiler. Bamaganyň eden etdilikli tutug edilmeleri boýunça işçi topary hem gürrüňe gidýän 18 adamyň azat edilmeginiň şeýle-de halkara kanunçylygyna laýyklykda olaryň çekin ýetkisiniň özüniň dolunmagynyň talaba laýyk kanuny hereket boljakdygyny bellediler. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň türkmen hökümetindäki ynamdar çeşmeleriniň biri Gadir gijesine gawatlap geçirilen nowatdaky günä geçişde gülençileriň hem azatlyga göýberilmeginiň mümkindigini aýtdy. Egerde bu gezekki günä geçişde gülençiler hereketi bilen bagly türme batylan adamlar köpçüliklerin azatlyga çykarylsa, bu Türkmenistanda syýasy ýagdaýlar bilen bagly azatlykdan mahrum edilenleriň ilkinji gezek köpçüliklerin günä geçişi